Aşgabat'ın söýdip oğul bolmaly. Türkmen aýdym taýdymyzda 5 ýol we başlaň aýtjan ýoly. Tek Yomut Gökleň ýoly, Ahal Teke ýoly, Salar Farq ýoly, Çawdur ýoly, bir de Damana ýoly. Damana diýeni şu Aşgabatyň goloýundaky owalarda aýdylýan aýdym şol bagşylaň halifasy at qadandan aňyrdan gelýän halifalaryna Beýmurat Hozamrat diýerler. Şu telewizionyda da badyr aýdymy gaşlaýar diýip aýdym aýtýandyr. Dost Mehmet diýip. Şol Damana ýolyň beýik halifasyna Durdy bagşy diýe. Durdy bagşy bilen döwürdeş Dost Mehmet diýip bir şahyr geçipdir. Dost Mehmet yaş wagtynda häzir adygyp bir uly şahyr bolmadyk wagty, ma'ruf bolmadyk wagty Aýjamal diýip bir gyz söýýär. Ýöne o wagtda gol ýuka bolansaň ýanky Aýjamaly almana ýagdaý bolmaýa. Aýjamalyň atasy bir baýa bergili bolup şu bergin üstüne ýanky Aýjamaly baýyň bir 9-10 ýaşynda bir aşyk oýnap beren oğluny dakýarlar. Baý diýe algyma önjekkä diýe men oğluma öğrenmeliň diýe. Mun nikah ýetsem mun nikahyny diýe supay berilýär diýe, millik berilýär diýe. Ay gatygaýga oğlum ul olur diýe ýene bir öýraryn diýe. Şeýtirip Aýjamal 18 ýaşynda ýanky 9 ýaşyndaky oğluny dakýarlar. Toýdan bir ay 40 gün geçýär. Şonda Dost Mehmet diýe men ýaşy Aýjamalyň halynyň habar tutaýyn diýe. Şunu bir mani bilmeyen çağa çattılar diye. Son ýüregi ýarlamasyn diye. Bir orta ýaşam gow düşündi geline diye ýeňem ne sen gitdi diye şu Aýjamalyň halynyň habar tut diye. Şunu bir mani bilmeyen çağa çattılar diye. Bir gow gyldyr şunu. Sondan ýanky gelin toýgutlan bolup barýa Aýjamaly bir çolaşan ýerde Aýjamaly diýe men Dost Mehmedi ýördi diýe sen ýüregiňde näme gurun bolsa aýt men Dost Mehmedi ýetireýin. Sondan Aýjamal ýüregindäki sözleri ýanky ähli ýetmezçiliklerini ýanky çağa bilen näme gün başyna gelen bolsa aýt diýe. Bu gurunlary ýanky gelin getirip Dost Mehmede gowşurýar. Dost Mehmet öz şahyr bolansaň ýanky Aýjamalyň gurunlaryny goşga geçirýär. Atam berdi, gadyr bilmez oglana, men bir kırmızı gullum sollum armaly diýip başlaýar. Ýanky aýdymny. Şol aýdymny galan aýdym bilen aýtyp bereň. Kadir bilmez oğlana hep atam verdi kadir bilmez oğlana vay men bir kırmızı gullum sollum armalin yaşlı geder giyre bilmez yorganı
melamet behrine düştüm armanlı kaldım armanlı. Enemin atamın birin öğüdü enemin atamın birin öğüdü vay Tanrı canım altasından qavdı kırılıp mıdı öl ovamın yiğidi Dusumdan ayrı düştüm armalı kaldım armalı yine matam kör nefsine çaptılar yine matam kör nefsine çaptılar vay İyili olmayan radı bana taptılar ak yüzümden kelpeseli öptüler uzun iyice dilim kuştum armalı kaldım armalı okun yayına atar ay ertir turup okun yayına atar akşam gelip açlık kasabın tutar yar kaldım armalı ay Hasan yigit bolup çalışıp yatar melamet behrine düştüm armalı yar kaldım armalı ölün diysem ölüm bana tapılmaz ölün diysem ölüm bana tapılmaz vay yürürsem meyledip topulmaz saçım sipap ak yüzümden öpülmedi uzun iyice dilim uçtum armalı kaldım Enem atam beni berdi bir yada vay kolumdan tutuva sallanır odu barsan ayday ol sevduğum dost Mehmet'e Koççugut'tan ayrı düştüm armalı kaldım
Barsan ayday ol sevdugum dost Mehmede. Koç yigitten ayrı düştüm armalı. Armalı. Kaldım armalı.